balığı yedime, balığı yedim. Saçlarının çözülüptür, dakayın mı? Akıl yedime, akıl yedim. Vah men ayrı yedim, geçecek yedim. Bana akıl yedim öyle. Maysa neyem oluyor? Neyem olandırayan ha? Neyem olandırayan? Ya dedim ben şu durmuştan. Ya Daryal neyem oluyor Maysa? Sen bir kaçan eşretli durmuşta yaşatacak cuma. Men neyem edeyim? İyiliğinde işlep masala meklap yorna. İyiliğin ne diyen mi? Hava iyiliğin. İyiliğin ne? İyiliğin ergide irdenin akşama çını işleye. 5 manat artık maçkadan mı için kâr uğran ya. Sen neyem ediyen? İrden işe giden. Öğlenden son çağılımla oynap yorsun. Men ömrümü pulluyup harsurup geçiretim geliyor. Olak düşünüyen Maysa. Çağılan arasında, maşkalan arasında geçiretim geliyor. Yetti üttülükte ömrümüz sonra çelşeydi ötürmel mi cuma? Sana hiç saat yeterlik bolmadı şu durmuştu. Çağılan ece kakı yetmediğini kimde olurmalı? Çağalar yine öye de geldik. El yüzümüzü yurt derew yerimize geçip yatmadı. Düşünüklü mü? Döwran, sen näme düşecek gelmi? Yok barsı gidiberim men ýygymy opsa barman boldum. Sen haçan biz bilen doğal bir günüň geçirersiň Döwran. O näme diýdi? Biz haçan bir maşgala bolup doğal bir günümizi geçireriz Döwran, ha? Sen haçan görseň işde ya daşary ýurtda saparda. Şu kiçijik ýurtda biz haçan wagtymyzy geçireriz Döwran. Nämen keypi ne diýendir öýdýärmi? Men siziň ýanyňyzda çağılan ýany galmak islemeýändir öýdýärm. Isleýän bolsaň gallanyny Döwran. Nire barýan giýjäň üçin öýüňi taşlap, çağalanyny taşlap. Öýümüň çağalamyň ýertiri alada bolmadýarlyk ýeterlik pul gazanmany barýar. Sana gelenim mer inne şu bolly yetik diýen günüň ýok. Ýöne sen maňa bir zat aýt. Biziň yetmezimiz kimde?